Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Biz bugün Daşoğlu vilayetynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýysy edil häzirki wagtda Belarusiýa döwletinde okap ýören Arzuň adyndan mehriban ejekesi gödeliň doglan günni gutlap barýar. Şeýle gyzykly pursatlary meşhur Jeyhun Productiona size hödürler bizem ýörüýte Arzuň adyndan bir näçe sowatlary gowşurarys we ak arzulary mehriban ejeketiniň adyna beýan edip şolawdan pursatlary internet sahypamyzda siz bilen paýlaşýar. Tomaşa edin, like basın. Yine de mehriban tomaşaçlar, gutlamana geldik, häzir içe girip siz bilen paýlaşýar. Soňdan pursatlary gözel ýaşyňyz ýyl bolsun. Janyň sag bolsun. Assalamu alaykum. Bolmy ýagdaýlaryňyz? Bu sürpriz. Ýörüýte Arzuň adyndan. Uzak ýaşa göder. Ine süýjilik tort. Ayna, tölüm. Arzuň adyndan gyzgyn owadan arzular saňa, owadan gülem saňa, owadan süýjilik tortam saňa, şu owadan gymmat bahaly ýüzügem saňa sowat. Uzak ýaşa mehriban jigiň adyndan, okap ýören doganyň adyndan. Durmuşuňam şu owadan gülýäli, owadan bolsun, ne gaharfam ýadagly, kamera al. Ananna minnetdarlyk ardy aýtsaň. Sag bolun hemmäňize, sag bol doganjygym. Daýda saňa da sag bol, doglaňyny bellap berip oturan üçin. Sag bol doganjygym, köp. Iň esas sowadam ine 100 Amerikan dollar. Boldumy sowatlar azaldyra? Yaradymy gowuňa? Han yeni urutlap beräm. Sag bol doganjygym. Gowges, gow aka, saga mangel. Köp. Göresimiz geldi seni. Saga mangel. Göder ýaşyňyz bolsun, adyň ýaldyrmysyň odan bolsun. Gödel daýda ýaşyňyz bolsun, taňa gow arzulanma. Egencim, gödel ýaşyňyz bolsun, Allah'tan. Allah'ın beren ýaşyny gül oýnap ýaşa. Bagtly men ýerlerden bagtly bol. Janyň sag bolsun da, tokor senem sag bol. Mamaň adyndan mutlyň, daýyň adyndan mutlyň. Başga gelip bilmet garnaşlaň adyndan mutlyň. Sizem sag bolun. Dogana gerek, dogansyz toý näme gerek diýe. Şoň üçin tokor janym sag bolsun tawadyny. Gödel jan ýaşyňyz bolsun. Uzak ýaşa görçäňde gowluk, ýüzüňde gülki, gözüňde ýaş hiç wagt bolmasyn. Tamam. Gödel bu doglanyny bir goşgam aýtyp bereýinmi? Ayal dogan enen ornun tutjakdyr. Erkek dogan gözü kimin bakjakdyr. Susan wagtyň derýa bolup akjakdyr. Allah'ım uzak ýaşat dogollarmy diýe. Şoň üçin sen bagtyňa arzuňam jany sag boldy. Bu durmuşda yaşap giderin yani